Türkmenistanda dowam edýän jokramy yssyda sowudyjy enjamlara bolan zerurlygyň asa artmagy bilen iri şäherlerde elektrik üçünçiliginiň durnuklylygy gowşaýar. Şu hepdäniň başynda Lewabyň dolandyrysy merkezi Türkmenabadyň aglaby sebitinde tas ýarym günläp elektrik togy bolmady. Howanyň gyzgynlygynyň 40 gradusdan geçen bu günlerinde togyň ençeme sagatlap bolmazlygy adaty raýatlar bilen birlikde telekiçilere hem oňoýsuzlyklary döredýär. 19 iyunda Türkmenabadyň esasy elektrik transformatorlarynyň birden-kä üçüsi sandan çykdy. Munyň netijesinde şäheriň ençeme etrafy şol sanda goloýda abatlanyp ulanmagy berilen iri bazary hem toksyz galdy. Elektrik togu 8 saat töweregi bolmady. Bu ýagdaý has köp täze ulanmaga berilen merkezi bazaryň söwdegärlerine yaramaz täsir ýetirdi. Doňdurjylaryň, sowudyjylaryň işlemediligi sebäpli çalt zaýylanýan haritlaryň, şol sanda azyklaryň belli bir bölegi isrip boldy. Dip yerli söwdegärleriň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri Tomuz paslynda ýylyň-ýylyna gaýtalanýan tok bökdünçlikleri, buloryň ýaşaýjylary ýetirýän täsirleri barada adatça bolşýaly dymýarlar. Ýöne yerli hünärmenler iri şäherleriň elektrik ulgamlarynyň eýýäm könüli sendigini, olaryň yssyk howada artan talaba döz gelip bilmän ýygy-ýygydan sandan çykýandygyny belleýärler. Türkmenabadyň transformatorlarynyň tas ählisi entek Sowetler döwründe, mundan 30-40 ýyl ozal ornaşdyryldy. Olaryň köpüsiniň ulanyş möhleti hem tamamlandy. Egerde düýpli awatlaýyş işleri geçirilmese, täze enjamlar oturdulmasa, bu ýagdaýlar hem tomuz hem de aýazly gyş aýlarynda dowam eder durar. Sebäbi häzir her hojalykdaky, dukanlardaky elektrik awzallarynyň sany we görnüşi dowamly artýar, emma sebitiň elektrik ulgamynyň kuwaty muňa laýyk özgördilmeýär. Dip yerli elektrik hünärmenleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Ol yerli tok edarasynyň gerekli ätiýaşyk saýlary bilen üpçün etmeýändigini hem süzüne goşdy. Bu ýagdaýlarda ustalar, çemgelen seristeler, sol sanda mis tiimleri bilen sandan çykan transformatorlara gysga wagtlyk çözüp tapmagy tinanşýarlar. Şäheriň elektrik üçünçiligi bar bolan sebitlerinde hem togyň kuwady enjamlary kadaly işletmäge ýetmeýär. Muňa çykylgy hükmünde gurup satýan ýaşaýjylar 3000-4000 manada durýan tok tazlaýjyny satyn alýarlar. Türkmen hökümetiniň maslahatlarynda ýokarky meseleleri barada kelamagy söz aýdylman. Munyň deregine ýurtda öndürilen elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara eksportyny artyrmak barada gurrun edilýär.